Salam, Atavatan TV YouTube kanalının mehriban tamaşaçıları. Hormatly tamaşaçılarımız, inha biz kebapçı restoranına geldik. Bu yerde bugün Suratçı Media Holding bir ayın içinde eden işlerinin görkeziliş çaresi geçirilýär. Biz hem bu çare Atavatan Media toparmyz bolup gatnaşmana geldik. Mehribanlar, bu yerden gyzykly video şekiller size getirer. Atavatan TV'den daşlaşma. Atavatan Türkmen Halkara Jurnal Bami var. Hoş gördük sizi. Elbette sizi görmeye hemşehriler. Kollu vermeye gelenlere, kardeşlerimle, davulcularımla hemmere tanrıyatlarım. İlki bilen Gülalek Hedret Kuliva öz minnettarlığım bildirasimiyle sebäbi biz ilkinji adamy Gülalek Hedret Kuliwanyň kömegi bilen Gülalek Hedret Kuliwa bilen bile başladyk. Hemem inden bolsa Suratçı Media Holding bilen nesip bolsa bilelikde dowam eder. İlki bilen assalamu alaykum emme gelen mihmanlar sag bolun taňry alkasyn. İnşallah Suratçı Media Holding bilen bilelikde gatgaw işden başyn tutduk. Nesip bolsa da halkymyzy begenler täze aýdymlar täze klipler bilen inşallah. Sag bolun jaňy sag bolsun. Mehriban tamaşaçılarımız gelin şu yerde Leyla Şadurdivanyň gyzy Meryem Şadurdiwa bilen söhbetdeş bolalım. İlk bilen hemmeňize salam. Görüşüňiz ýalyk. Bugün şeýle bir ajaýyp gün. Sebäbi ilk bilen bugün üçin men Gülalek Hedret Kuliwa Gülalek gençe köp sag bolsun aýdýan. Sebäbi men çağlykdan hem aýdym ýöne ilkinji awtorska aýdymy ýazmagyma sebäpkär bolan adam Gülalek Hedret Kuliwa. Aýdymyň sadyny işlän bolsa awtorska sady we Sarifa köp sag bolsun aýdýan. Hemen hoş gördük bugününe Suratçı Media Holding'in açılışı nesip edenden başlayan işlerine üstünlük arzu eden Edem Oğuzhan adına Türkmen filmden Suratçı Media Tuğca bilen filme başladık. Nesip bolsa yakın günlerde tamaşaçylar hödürler. Onuňdan turar dep umyt eden. Hemmeňize sag bolun. Yigitlerimiz gowdadyň başyny maşapdyrlar. Men begenýän şeýle ýaşarynyň bardygyny akıllarım yerde maksatı yaşanan ömür hiç senin ömür değildir. Yönül yoş ölmektir diye. Yaşarmadın maksadı var. Şuraya işleri durumsa geçirip başlattılar. Katı beğeniyen, torgunyan, Allah'tan eden işleri uğruna olsun. Ne Yaman İkbal filmden görkezinin sayadı olduk senaryosunu. Yaman İkballar adı olsun. Bir yaşarı, gelecek yaşarı terilemekte şuraya ilyen işlerin peýda köprek bolsun. Berde masala tragediýa bardy, gurrungy dilýärdi. Masala diýmegem edil aýdymýarlar, aýdym gowulmak üçin söz gowulmaly, saz gowulmaly, ýerine ýetiren gowulmaly. Masalan gowulmak üçin şu masalada da qaqa söz bolmaly, ene saz bolmaly, perden ýerine ýetirji bolmaly. Şu üçü sazlar garmoniýa sazlasyna gow masala döre Yaman Ikballar bolanok. Şu kinoda yan görüp men tolgun yanna täbi hiç wagt enäni atan ınzydyp bagty bolup bolanok. Şu ziyaýatyr men pikirimçe Ulukan Terels Ahmetow da ene tan dinlemeli ýaşar bir görüm bolmaly ýaşullarymyz ýene birede oglulary alyp baran işini uluslluk arzu eden işler uğruna bolsun. Allah'tan hemme kişinin görjekleri ikballar ýagty bolsun, ýagşy bolsun. Sag bolsun. İlk bilen sag bol, täze de awa siziň hem Suratçı Media Holding'in görüjülük toparına siziň hem esasy orunlaryň biri we näme ahriwanlar bugün Suratçı Media Holding'in açylyş tawaratyna şeýle hem ýaşdakyny aýdymçy İsmail Nurly, onuň Rahim Gökdepeli Şahrzadaň täze aýdymlaryny albomlarynyň hem prezentasiýasy awa ýaşdakyny ulussunluklar arzu edýär. Şular ýaly owadan zamanamyzda owadan aýdymlaryny döredip toýdur bayramlamada hyzmat etmek we tüýsüremeden arzu edýär. Şeýle hem şu bir zada has haladymda Suratçı Media Holding
o açılışına ýa-ni bir aýda boldy ýöne açylyşyny bir aýdan soň etdiler. Näme üçin sebäbi türkmençilikde bir aýtdy we maslahatly atylan daş uzak giderdi ýa-da şoň üçin maslahatlaşyp birleşip bir täzelikleri döredip öz näme başarýanlyklaryny näme döredip bilýänlikler bugun halk köpçüligine ähli sunuwat işgärligine çykaryp görkezip oturýarlar. Elbetde ören has ihlas singdirilip zähmet çekilen işler kinomy, klipmi, rolikmi näme döredip bolýanlygyny şuňky açylışda suwd etdiler. Suraçy Media Holding. Tüýsürekden gutlaýas, çörekli bolsun, elmadam şular ýalsyn gota, aýdym saatyn gotuny, kino sunuwadyna elmadam öz goşantlaryny goşup durmagy dardy edýär. Janyňyz sag bolsun. Şu ilimde derejän men qakan roller ýetirdim. Şu qaqaqyndan şuň gyýsaz goşdum, şu kinoň temasyna değişdi goşgy da. Qaqalary ınjytmaň, keramatdyr qaqalar. Keramata dilýese gurap qalar sakalar. Qaqa diýseler, ýüregi daş öýtmäňsiz. Näme diýse çekýär diýip gaty gaýrym aýtmaňsyz. Ağlamasa da gözi, ağlayanlar ýüregi, daş atsaňyz öwlýä, agyr bolar soragy. Tob edin bakyp kıvla, ınjytsaňyz qaqany, ýalwaryp yaradandan ýaşedin ýakany. Söz gaýtarmak qaqaňa, ulamakdyr hiniňe, ar getirmek düýnüňe, har getirmek diniňe. Ekläniň gadryny bilýän eken saklaňda, edeniň mor uğruny qaqlasyn haklaňda. Öýkeläp bolar dostun, öýkeläp bolar ýardan, öýketdiň qaqadan, öýketdiň Hudaýdan. Hiç çykarmaz daşyna, bilseň sarsmaz galadyr. Bir iş düşdi başyňa, depelemäň duýduny, göýürmäliň hatany, goraň ojak watany, goraň adam atany, gora adam atany. Sag bolun. Ene bugün ören ajaýyp gün Suraçy Media Holding açyldy ýigide albomynyň prezentasiýasy. Oglanlara hemme Suraçyň delegasiýasyny gutlaýan Allahan işleri uğruna bolsun, izi üzülmesin. Şular ýaly owdan täzelikler kän bolsun. Ünsverdik, seyretdik, dinledik tügeleme gow aýdymçylary ýüze çykýar. Suraçy Media Holdingiň ähli işgärlerine işlerini uğruna olsun diýip arzu edýäs. Täzeýlerim gutly bolsun. Hawa bugün Suraçy Media Holdingiň täze işlerini, täzeliklerini gördük. İşlerini uluslararası arzu etýäs. Türkmen halkymyzda türkmen toýlaryna elmadama hyzmat edip üstünlikler, şowluluklar gazanmagyny tüýsüregimden arzu etýäs. Yetip gelýän täze bayramçylygyňdan tüýsüregimden gutlaýan. Yetip bolsa Gunço Çalaýew bilen hem täze duetmat täzeýle halkymyza ýetirers inşallah. Halkymyzyň göňüne ýarar diýip umyd edýäs. Hemäňiň janyňyz sag bolsun. Siziň işiňizde uluslararası arzu etýäs. Sag bolun. Şuň ine ýaşadyk behinden çykyşyny gördük. Hemmesine üstünlüğü arzu edýäs. Täzeýliň öň siratyna şu ýerdäki bagyş sadan alan hemmesiniň öýüne toý bolsun Allahan. Täzeýliňden mutly bolsun, düşümli ýyl bolsun. Şu burzatdan peýdalanyp 24-nji ýyl hemmämize bagyt getirdin Aýdym Muhammetçan diýär. 24-de badal bolýar. Şuňky jemlenmegiň gaty biz üçin gaty ullukan bayramçylyk sebäbi durmak gowdat diňe din jalmak üçin. Ädimler etmek ol has gowy. Ýaşaýşana şu wagt şu ýerdäki aýdymçylaryň aýdýan aýdymlar şuňky edilen atlar odol aýdymçylar etjek bolýar şuny. Biz üçin kyn boly hem aýdym aýtmak hem klip etmek dogrudan malypmy. Indi gowy aýdymlar ýazýan, ina şu ýörüti şular ýaly prezentasiýalar edip berýärler. Oglanlar şowly bolsun işiňiz. Hemmäňiz awray gadanyň hemmesini godi işgärleriniň hem janlar sag bolsun, döredýän aýdymlanma, sağlanma, eserlenme diňe gödelligi wasbetsin inşallah. Ina Aýdym Muhammetçanyň sözüni dinläýäliň, näme diýek bu ýaş trenddäki aýdymçymy? Näme diýen? 24'te Badalus. 24'te Badalus. Ýetik şolşo. Allah hemme arzularymyz hazır bolsun. Sag bolun. Edit mehribanlar şuň prezentasiýasy Suraçy Media ýigitlemediň töweleme janarta bolsun, işine ulul üstünlikler rowat bolsun. Allahan şans, diňe şans.
Yattan çıkmajak bir Türkmen mediasyna ullokan bir täzelik boldy da Suwraç Media Holdingda topor tarapyndan yattan çıkmajak ulu prezentasiýa boldy da berde 6 san ýyldyrlama hödürleni Suwraç Media Holding öz edeni işleri o bir näçe klipleri täzelik gutdaglar hödürleni gysga söz bilen şular üstünlük arzu etjek bolsam diňe öňe Suwraç Media Holding üstünlük hemraňa da bolsun, janyň sag bolsun, işleriňe dem ileri bolsun. Mehriban tomaşaçylar, eziz dostlar, yetip gelýän täze 2024-nji ýylyň gutly bolsun. 2023-nji ýylga şöhratly, üstünlikli, ýeňişli ýylyň biri boldy goý. Täze ýylymyz 2024-nji ýyl. Bede wady bilen öňe barýan Türkmenistan watanymyz şan şöhraty arşa galsyn, Türkmen toýlarymyzam toýa ulaşsyn, täze ýylyňam gutly bolsun. Suwraç Mediaň tuwalamy eden işlerini gördük. Bir aýyň içinde ýan şeýle işler edipdirler. Gelecekde de işlerini üstünlük arzu edýäs. Hayırlı olsun. Tuwalamy malade Suwraç Media benim eden işlerine şeýle hormat goýan, asıl men şunu şuňa döredijiligi umumy hormat goýan men. Sag bolun tuwalamy işliňe üstünlük bolsun. Suwraç Mediaň işlerini gördük. İşlerine ulul üstünlükler arzu etýär. Nesip bolsa, leýsen şeýle ýokarsyna galyk gitsinler. Ýetip gelýän täzeýliňizden gutly bolsun, rızkly, bereketli ýyllaryň ýeri bolsun. Suwraç Media Holding, поздравляю вас с открытием, желаю вам больших успехов, новых перспектив и, конечно же, чтобы ваша вся творческая работа была доступна для всех, чтобы все понимали, чем вы занимаетесь, какое такое эмоциональное чувство передаете людям. Я вам желаю больших-больших высот, ребят. А еще, пользуясь случаем, хотела бы поздравить всех смотрящих это видео с наступающим... А еще хотела бы каждому человеку, который смотрит данное видео, пожелать... Поздравить с наступающим Новым годом, пожелать всех благ в Новом году, чтобы достигли новых целей в Новом году. Suwraç Media Holding başlapdyrlar uly işe gutlayan, işlerini üstünlük arzu edýän, şol bolsun. Mundan beýle has uly proýektler bilen nesip bolsa halkymyza peýdaly bir organizasiýa bolarlar dip umyt edýäs. Awa, işlerini üstünlük diňe öňe arzu edýäs. Atawatanyň tomaşaçylar şeýle öz muştaklamasy yetip gelen täze ýylyňyz bilen teşekkürden gutlaýat. 2024-diň gowunlar, bagtly günler bersin size Allaha. Täze ýyllar gutly bolsun, toýkan bolsun. İlk bilen hemmeňize salam. Yetip gelýän täze ýyl bayramçylaryňyz bilen tüýsürüňden mehirli gutlaýan. Maşgala joklarynız abad bolsun, rızkly bereketiňiz bol bolsun. Ýene ýyllara Hudaý ýetirtin düşümli ýer bolsun. Ene şunym kebapçy restoranyny Suwraç Media Holding studiýasynyň açylyş tawaraty ýetirleşeýledim. Bir neçe zehinli ýaş aýdymçylarymyzyň aýdymlarynyň klipleriniň görkezleriş tawarasy boldy. Ilk bilen studiýada aýdymçylary da işlerine diň üstünlikleriň ýar bolman arzu edýän. Nesip bolsa ýurdumyzda toýlanýan owadan toýlarymyzda ödüriň ajaýyp aýdym sazlary bilen çykyş etmeklerini arzu edýän. Sag bolun. Awa menem gutlaýan açylyş tawarasy bilen täze bayramçylygy bolan bütün türkmen halkymyz teşekkürimizi gutlaýat bayramymyz gutly bolsun. Ne şuun tuvaleme yaşlar biri şol eden işlerini bir ayın içinde cemlediler şol işlerine biri mihmançılığa çağırdılar. Tuvaleme yaşlan şeyle bir zihini yaşlan bardığına bir diysen buysan yaz. Gonyas olur gelecekki bizim vatanımızı yurdumuzu bir vasf edici aydımçılar olmalı, tuğratçılar olmalı, özlerinin ovadan eserleri bilen ehli Türkmen vatanımızı, diyarımızı tanıtmalı oğlanlar, kızlar. Şunun için biz o yaşlara deysen buysan yaz. Şunun bilen birlikte şu yetip gelyen täze ýyl bayramını ehli Türkmen halkımızı yaşlamyzy gutlaýas, goý janlar sag bolsun, elmidama işleri rowaj bolsun. Menem bir goşaýyn. Täze ýylyňyz gelecekki täze ýylyňyz gutly bolsun. Ýüregiňizde näme beslen bolsaňyz hasyl bolsun. Täze ýylyňyz bilen gutlaýan. Hemme eden zatlar, yaşlar, biz şeýle bir gowurýar. Siz biziň yaşlarymyz, siz biziň geleceğimiz, biz begen ýat, bizde şuňalyk yaşlar var.
Bizim hormatly prezidentimizin yaşlamada uli ünsveriye olorun gelecekte uli zehinlerinin has yukarı derecede açılmak için uli tağallalar ediye oy hormatly prezidentimizin hem can sağ olsun ömrü uzak bolsun vatanımız için alıp barayan siyasi işleri elmide revaç olsun. Şun ähli medeniyet sunadi şäherleri, ähli Instagram yıldızları hemmesinin üýşen ýeri bol, ulu bir bayramçylyk boldy bu ýerde kebapçyda. Hemmesi üýje tagamlary edik, hemem biziň täze zehinlemediň täze aýdymlaryndan şeýlede Gülale Kedretgulyň rejissörlük etmegine bir ajaýyp filmden bir bölek tomaşa etdik. Biz üçin gatly täsir galardy. Şeýle çärelen has köp bolmagyny arzu edýäs Pelwan berekella. Ähli dörejlik toparlaryna şu ýerde gatnaşan Suraçy Media Holding ähliňiziň işiňizde diňe üstünlikler, öňödüşlikler ýar bolsun. Hemmäňde berekella diýät ýetip gelýän täze ýyl bayramy gutly bolsun. Täze ýyl dawarasy Ädim proyektimiz ýigide diýen täze albom döretdik. Hemde Yaman Ykbalyp film döretdik. Suraçy Media Holdingiň açylyş dawarasy. Ýigide albomymyzda Mahtumly Pragynyň sözlerine aýrylym diýen aýdym bar. Gara şu günki dawara Sungut bayramy. Şu günki dawara aýdymyň toýy. Şu günki dawara kartinalardan hem görensiňiz. Hakykatdan hem türkmen sunugatynyň nakyzy hinleri ýüze çykarmaga bagyşlanan dawara Suraçy Media Holdingi täze ýyllar hödürledi. Täze filminiň prezentasiýasyny etdi. Ve Ata Watana sağ bolsun aýdýan geleniňiz üçin Ata Watan TV mediada men iň hormat goýan YouTube kanalarymyň biri we en çamasyn o saatlarynyň we ýaşdakiniň ýüze çykmagyna kömek edeniňiz üçin sağ bolun. Umuman owadan ýurdumyzda, awadan ýurdumyzda aýdym sadyň owady ýaňlansyn. Arkadagly serdarmyň Gahrman arkadağımızın ömürleri uzak bolsun. Yurdumuzda çıkan zattoya çıksın aladağımız diňe toy bolsun. Adamlar 2024-nji ýyl düşümli bereketli ýyllaryň biri bolsun. Birinji bilen Ata Watan Türkmenistan halkara jurnalyna men gaty minnetdarlygymy bildiren Mehrijan gelengide sag bol. Suraçy Media Holding prodüserlik merkezi bu näme aslında? Ýyldızlar taýýarlamak, aýdymlar taýýarlamak, klipler taýýarlamak, kinolar taýýarlamak, konsertler taýýarlamak boýunça döredilen bir merkez bu aslında. Geljekde etjek işlemimiz, şunyň dowamyna size görkezden zatlamyzda bir aýyň içinde eden işlemimizi prezentasiýa etdik. We geljekde nesip bolsa biziň toparymyzdan gatgy kinolara, kliplere, aýdymlara, konsertlere biziň tomaşaçylarymyz garaşyp bilerler. Nesip edenden türkmen mediasyna gaty uly goşan goşok işlemimizi hökman görkezler. Pelwan on täze aýdym aýtmak isleýän ýaşlarymyz Suraçy Media hökman gelýärler. Gatar kaýyn kim aýdym aýtmak bolsa gelýärler, öz toparymyz bar, talandyna baka berer, ukyplaryna baka berer, we ondan hökman ýyllary ýetişdirersin diýip bolsa. Onu Suraçy Media Holdinga gelmegi size maslahat berýär. Biz size garaşýar. Halkara jurnalyň okuyjylaryny, Ata Watan TV kanalynyň hemme tomaşaçylaryny öz toparymyň adyndan, hemme ýerleşlemediň adyndan ýetip gelýän täze ýyl bilen tüýsürekden gutlaýan. İşler oňuna bolsun, başgalatyna awadançylyk, diňe üstünlikleri geljekki täze ýyllar hemme isleýleriniň amala aşmagyny arzu edýän.